Nişesthaýy dini, dini oturyşyklar. Şonda bir has bir erziş bar Allah Taalanyň ýanynda. Käwagt bolýar bir özüň oturyşýarsyň, dini oturyşyk özüň bilen. Kitap bar seň ýanyňda. Ýa gowy bir gürrüň gulak asyp otyrsyň. Şoňa meňzeş diniň adamlary bilen kitabyň üsti bilen ýa başgaki wideolaryň üsti bilen ertibat tapmaklyk. Bir bolýar iki bolup oturyşýarsyň. Dini oturyşyk. Gawy adamlar. Gawy adamlar oturyşýarsyň. Ýa üç bolup oturyşýarsyň. Ýa jem bolup oturyşýarsyň. Ozam şu oturyşyklaň Allatagalanyň ýanynda bir ulakan erzişi bar. Şu türkmenleň bir nakly bar, türkmenler näme diýipdir? Gawun gawundan reňk alar diýýär. Oturyşyklar hem mejlisi, hem neşini adamzada her bir gaty täsiri bar. Hadysda Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Goýun bakan adam, goýun bakýar-da, goýun çopan. Mal-gara goýun bilen oturyşýar, turýar. Goýun ýuwaşjak haýwan-da. Nerm, mutawazy, gane. Onsoň şol goýun bakan adamlar umumy suratynda ýuwaşjak bolýarlar diýipdir-de. Mutawazy bolýarlar, pespäl bolýarlar. At bakan adam, düýe bakan adam. Umumy suratynda şol atda bolýan şeýdip gelýär-de ýeňsesine, şeýle dälmi? Düýeki özi bar ahim has bir duran zat. Şu heýwanlarda şu sypat bolmagy derekli, at bakan adam, düýe bakan adam umumy suratynda näme bolýar diýipdir, gururly bolýar diýipdir. Sen dykgat et, o-da wagty heýwan bilen oturyşmaklyk, heýwan bilen oturyşyp turmaklyk, heýwanyň ýanynda bolmaklyk, heýwan eke biziň näme diýýänimizi düşünenak. Heýwan eke biziň ne kepleýän kepimize düşünenak. Heýwan eke heýwan-da akyly ýok. Şo heýwanyň ýanynda bolaňda şo heýwan adama täsir goýýan bolsa, ozam ol gawy adam ýeke gawy bolsa, gawy gürrüňde saňa berse, ozam şol adamyň täsiri adama nagadar güýçli bolmaly. Gawun gawundan reňk alar diýerler şo. Beter bir mohum zat. Teleke dosta şeýle-de. Teleke dosta şoparym. Heý şol düýe gürrüň-da. Düýäňki ýaly biziň oturyşýan adamlarymyz gururly bolsa, atyňky ýaly tekepburly bolsa, özünden razyçylygy bolsa, şo bilen saňa oturyşmaklygyň, fakat oturyşmaklyk-ha, indi gürrüň däl-de indi. Oň üstüne-de gürrüň-de berasa, beýle-şeýle-de diýasa, o-da üstüne. Şoň nagadar adama täsiri bar. Kemali hemneşin dermen eserken. Kemali hemneşin dermen eserken we gernemen haman hakem ke hessem. Sohbeti salyh tora salyh kunet diýýär-de. Gawy adamyň oturyşmaklyk bilen sen düzelýärsiň özüň. Sohbeti salyh tora salyh kunet, sohbeti talyh tora talyh kunet diýýär. Teleke adam bilen otursaň sen hotba-hot sen teleke bolýarsyň. Bu däki men boljak ýa ýok, hotba-hot bolýarsyň özi. Bolýarsyň özi. Şu form bir zat. Hemneşine bet, better az mara bet diýýär-de. Teleke adamyň oturyşmaklyk, teleke diýen zat biz ogurlyk ýadyňa düşmesin-de. Göripçilik, fähşa, munkerat ýok. Heminki şo binamaz gezip ýör. Heminki iýen logmasy dogry däl. Heminki bar şoň manahym bir bolup ýörşi bir din şerigatdan bihabar weleýki türkmenleň gawsy bolýada. Käde bolýar bir palany gawy diýýärsiň. Kim näme form gawy? Adamlaň ýanynda gawy. Hudaý Tagalaň aýtýan gawsy däl ýöne. Adamlaň aýtýan gawsy bolsa, şerigatyň aýtýan gawsy bolmasa, şol teleke adam. Şol teleke adam. Hemneşine bet, better ez mare bet diýýär. Teleke ýoldaş ýylandan-da beter diýipdir. Mare bet tenha ber jan zinet. Teleke ýylan näme etýär? Seň janyňy çakýar-da. Emma ýar bet ber jan we ber iman zinet. Teleke ýoldaş hem seň imanyňa çakýar, hem seň malyňa çakýar, hyýanat etýär. Ozam şu taýdan aýtjak bolýanym, külli suratynda biz gawy bolmaklykdan şemüşipdiris daşda. Gawulygy öwrenesi gelýäs, gawulyklymyzy ösdüresi gelýäs. Özümiz düzelesimiz gelýär, yslah bolasymyz gelýär. Şuň arasynda gaty bir täsirli zadyň biri näme? Oturyşyklar, gatnaşýan adamlarymyz, içeri maşgala ýagdaýlarymyz, kim bilen kim bilen gidip gelýäň, kim bilen oturyşýaň, şi beter bir möhüm mesele ýaly. Beter bir möhüm mesele. Om arada dost oglanyň biri zeň urup, om ahyrda barmasam ýanyňa bolmaýar diýip, baba sen şo tadan Bir ýerden bar 101 kilometr gelip, näme boldy men diýende, onda bir dostum bar diýýär, mulhid diýýär-de, elhadi fikri bar. Şu gadar akyldan halys bolupdyr ki, Allah Tagalany inkar edip gezip ýörler. Hemme zatdan zahyrrak Hudaý. Hemme zat şoň elindäki Allah Tagalany inkar edip gezip ýörler. Onda men şony ýola saljak boldum diýýär-de. Onda oturyşyberdim, oturyşyberdim, gaýtam ony ýola salmadym men özüm ýoldan çykyp barýan diýýär. Men näme edeýin indi diýýär-de. O-da gürrüň berýär-de saňa. O-da saňa dawat berýär. O-da saňa aýtýar, bilýäňmi? Görsem özüm ýoldan çykyp barýan, näme etmeli? Men gewräk çek seni, ýogsam diýdim, bu seni adam heläk etýän zat. Onsoň şo taýdan şu mesele gaty bir möhüm mesele. Türkmen il arasynda kimiň oglan uşagy bu diýýär-de, falan hojaň oglan uşagy diýýär-de. Muň aňyrsynda seýit bar diýmez bar türkmenleň bilýäňmi? Muň aňyrsynda falan bar. Aňryňda gawy bolmaklyk bir ullakan nygmat özi. Aňryňda gawulyk bolsa, eger gawulygy saklap bilseň gawy zat. Hezreti Hydyr aleýhisselam wagty ki Musa aleýhisselam bilen ýolda şol ýaly zat etýärler, hom şu tada bir däne diwar bar, şo diwar ýykyljak bolupdy, şony dikmeli bolýarlar. Näme üçin dikmeli? Wa kana abuhuma saliha diýýär Hudaý Tagala. Şol iki däne oglanjyk bar, ýetim oglanjyk. Şo ýetim oglanjygyň dädeleri şoň aşagynda gyzyl zat gömüp goýupdyr, oglan şondan çürim, o ýaňy diwarda ýykylsa, millet mundan habarly bolup, ýaňy ýetim oglanlaň maly harap boljak. Allah Tagala näme diýýär? Wa kana abuhuma saliha diýýär. Şu oglanjygyň ikisiniň-de, iki oglanjygyň dädeleri diýýär, gawy adamdy diýýär. Gawy adamyň, adamyň gawy ene-atasy bolsa, saňa doga edipdir. Yzyňdan şolaň dogalary zatlary saňa ullakan bir sermaýa. O-da ullakan döwlet. Ýöne şony saklamaklykda-da gürrüň bar-da. Saklamaklykda gürrüň bar. Sen aňryň hoja bolsun, seýit bolsun, sen sen pygambaryň ogluň şo bolda. Wagty sen şol aňyrdaky hojalygyňy, seýitligiňi, gawulyňy saklamasaň, o bir beýti parsy bar-a, näme diýýär şo? Pesere Nuh babadan benşesto handany nobowet iş gum şot diýýär-de. Pygambaryň oglanmy şoga? Pygambar, şo gidýär-dä. O-da Nuh pygambar. Fakat 950 ýyl pygamberçilik eden pygamber. Ha? Biziň pygamberimiz kä 23 ýylda däl, 950 ýyl dawat beripdir. Inni da'awtu kawmi leýlen we nahara, gije gündiz dawat beripdir. Felem ýezidhum duai illa firara we inni kullama da'awtuhum litagfira lehum ja'alu asabi'ahum fi adanihim Şu bir jedelkeş müşrikler Nuh aleyhisselam dawat berlerinde şu barmakdan şeýle gulaklaryna sokýarlar, eşitjek ýa biz diýip. Westagşaw thiýabahum ýüz gözlerini şaňyrdan Nuh aleyhisselam gelýärkä ýüzlerini örtýärler köýnekleri bilen. Görmäýin şuň ýüzi göz diýip. Şol pygambaryň oglangyşagy ki şo gadar dawat beripdir. Pesere Nuh babadan benşesto handany nubuvvet iş gomşut diýip. Hojalygyndan peýda bolmapdyr, görýäňmi? Seýitliginden peýda bolmapdyr. Kaka, dädesi pygamberlerden peýda bolmapdyr. Emma sage ashaby kehf çand ruzi pe nikan girefto adam şotmy? Ýa mardum şot? Adam şot. Adam şot. Nuh bir it şo. It bolup gawy adam bilen oturyşypdyr-da. Oýa şu gawy adamlaryň nigehbany bolupdyr. Allah teberek we taala şoň adyny pak öz kelamynda getiripdir. Inşallah ertir kyýamat günü şu jennetde boljak diýip. Jennetde boljak diýip. Onsoň aýtjak bolýanym şi beter möhüm mesele. Pygamber sallallahu mübarek hadysy meselul jelisi salih diýýär. Gawy adamyň mesaly kemeselil attar diýipdir. Atyr furuşlar bar, atyr satýarlar. Bäzi hadysda gelýär, sahaby moşk diýýär, moşk satýan adam bar. Illem yuhdike min atrihi asabe min rihi diýipdir. Şu gawy adam bilen oturyşmaklygyň meselul jelisi salih, gawy adamyň mesaly. Sen gawy oturyş, gawy adam oturyşýarsyň, şol gyzyl sat, ýagny moşk satyp oturan, atyr satyp oturan, eger saňa atyryndan zat bermese-de, şoň ysyndan saňa geljek diýipdir. We meselul jelisi su, teleke adamyň mesaly näme? Ki teleke adam bilen oturyşmaklygyň mesaly näme bolar? Ke sahibil kir diýýär. Aheňgeriň mesaly, demirçi. Türkmende şoňa näme diýerler? Gadym demir bir pyçak, ha, aňry bäl bejerler ahy. Demirçiň mesaly, aheňgeriň mesaly. Näme bolar? Illem yusibke min narihi asabeke min duhanihi diýýär. Şu wagty sen barýaň da biz. Hojagelläden maty ýol mysal ýanyna aheňgerdi bilýäňmi? Şu bärden girmekän tüsseläp dur tükeniň özi. Içerik girende ahym boldy sen. Odundan saňa ýetmese, ýüzi tüssesinden ýetýär-de saňa. Teleke adamyň mesaly şo. Teleke adamyň ýanyna barsaň, saňa hetmin şoň ýüregindäki telekelik otdan ýetmese-de, şoň tüssesinden saňa ýetýär diýipdir. Älä diýýär soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Gawat, Kuranda her älä gelse gawat diýen gulak asyň diýýär. Ýene bir haýdan gürrüň möhüm mesele, ýene yzyndaky ulakan gürrüň. Älä gawat diýen gulak asyň, we innema summiyal kalbu min takallubihi. Şu ýürege kalp diýipdirler-de, bilýäňmi, kalp. Kalbyň manasy näme? Kalp diýende üýtgäp duran zada diýerler. Kalp diýenleri zor üýtgäp duran zatda. Allah gawat diýen gulagyny we inne meselel kalb. Kalbyň mesaly näme? Meselur rişe diýýär. Eýni bir ýelek. Tawuň ganady bolýar ha. Oň şon ýolunda näme diýýär şoňa? Ýelek da, ýelek. Emma ondan ýolunýar ha, ýelek. O bir ýabyşyp dursa ganymat durýar o. Kalbyň mesaly eýni bir ýelek diýipdir. Odan mutallakam bi şejere fi fedail ard. Eýne bir däne baga sallanyp dur, zor şeýdip gymyldap duran zat diýýär. Ferrihu tukallibuha zahran we batnan, ýel şony zor üýtgetýär, hem adamyň kalby şoparym, gawy adamyň kebi seň kalbyňa täsir goýýar. Dag deräni näme pozar? Dag deräni ýel pozar diýýär. Adam zady söz pozar diýýär. Adamda şo söz daş göze, şo men şol söz aýdypdy onda başga zada ýok. Şu söz adamy düzeltýän zat we söz adamy bozýan zat. Sen şo fezaýy mejazy diýseň gel arkanam nähi eliňe alyp-da barsaň bir sen mesaili jensiden sen zat okymana dursaň sen hotba-hot wujudyňda tährikat tapýarsyň. Ygtyýary zat däl dagy. Gowy zat okysaň gowy hak etýär. Onsoň şu taýdan inşallah zendigimizde şol gawuly bilen oturyşmaklyk, gawuly bilen dost bolmaklyk, gawy boljak bolsaň hetmin gawy adamly bilen gelmeli, ýogsam bolmaýar şo. Bir ýerden bir bolýar ýöne, telek adam bilen gelseň, ýa sen ony gawy boldarsyň, ýa o seni marahym bozar-da, ýagny birden bir. Ýa sen şoň muassir bolarsyň, şol adamyň ýaşaýşyna, sen şony düzeldersiň, ýogsa-da mutaassir bolarsyň, o seni marahym ýoldan çykmaklygyňa sebäp bolýar. Onam şu taýdan şu diýanaty alyp barýarsa, şu diýanatda beter möhüm mesele gawy adamlar bilen, gawy zenanalar bilen oglan uşagy garşylaşdyrmaly. Gawy hanabadalar bilen, gawy eçer maşgala ýagdaý bilen, gawy adamlar bilen bolmaly. Gawy adamlar bilen bolman, gawy atly gawy boljak bolsaň, bi hiç bir boljak zat däl. Gawun gawundan reňk alar diýýärler şo bilýäňmi? Onsoň Pygamber Hudaýam syratyndan-da.